Assalamu alaykum mehriban adamlar, edil vatandaşlar. Ene bizleşini diýeli. Bugün günü paýtagtymyň iň odun künjekleriniň birine ýerleşen Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezi binasyna geldik. Bu ýerde mehribanlar, ýani şu günü bilşimi diýeli 16-njy noýabrda ýöreti ýaşlar guramasynyň döredilen günü münasibetli ýurdumyň işçiň we başarjan ýaşlaryna ýaşlar bayragy uçurulýar. Bizem şol bagta, şol fiýlaga hormata münasip bolan ýaşlaryň bir näçe bilen söhbetde şol olaryň ýürek güýçlerini ýetirmek bilen mehribanlar şu ajaýyp bir topda ählimiz bilelikde başlaýar. Bugünkü bayramçılık gününü eli bayraklı, eli gülçemenli ýaşlar bayrağının eýesi hökmünde ben durnukly ötüş maktablarynyň ýaş gelçilerini görmekden bayratyn tolgunly lezzet bolup durýar. Bugünkü günü ýaşlar bayrağının eýesi durnukly ötüş maktablarynyň ýaş gelçisi Islam Tarzaýew. Islam, bugünkü gün nähil duýgular başdan geçiren diýip söýleýärdi. Köp sag bolun. Pägem paýgasymany magtymly Praga ýylyna gahrymanlar kadamyň arkadagyny gahryman serdarymyň ýolaşçylygyna ýaşlar siýasaty sünükli ýokary derejede durmuşa geçirilýär. Bugün hem bize Türkmenistanyň magtymly adynaky ýaşlar guramasynyň ýylan eden ýaşlar bayragyna nasip bolmak bagty meýser etdi. Men begenjimiň çägi ýok. Bugün meniň durmuşymda ýatdan çykmajak guwandyrjy, buýsandyrjy günleriň biri. Bundan beýlekde işlerimizde, okullarymızda, ýurdumyzyň gurulşy senagat budagyny öz nasip başantlaryny goşmaga inan rasmiýelýär. Pursatdan peýdalan biz ýaşlara okumaga, öwrenmäge, döretmäge giň mümkinçilikler döretip beren gahryman arkadagy gahryman sevdarymyza talip ýüregimizden çäk sag bolsunlar diýýär. Köp sag bolun. Mehribanlar, bugünkü gününe eli bayraklı bizim kardeşliğimizi görmekten ören ayratyn duýgular. Gurşap allarya bugünkü gününe bizim ülkemizin bilşimi diýeli ýurdumyzyň ýaşlyk çeleri ajaýylymyň alyp barjy we ýaşlar bayragynyň eýeti şagirli Muhanow şagirli gutlaýat mundan meýlegem. Öwrken bolsun. Şu duýgular başdan geçirmek nähili sizin üçin? Sag bolun ýolun hakykatdan da bugün biziň durmuşymyzda bir ýatdan çykmajak günleriň biri-de. Elbetde gahryman arkadagy gahryman serdarymyň taýyryna biz batyar ýaşlara şu ajaýyp döwürde ýaşamagy, okumagy, öwrenmäge, döretmäge, döredüjlik bilen ýygyderli meşgullanyp özümizden bir faýda bolan hünärimizi goýunça köp başarnyklarymyzy açyk görkezip halk köpçüliginiň bir gowundan turýan bir ajaýyp ýepbeşikler döredip onuň bir teleýen bölüňi bilen ýyleşýärmede ýetirmäge ähli mümkinçilikler döredilýär. Munyň şeýledigine ortanda bugün kunna görýär bolan ýurdumyzyň ýaşlary elbetde bir alymda, bilimde, sportda, medeniýetde bir gadanan üstünliklerini gödöňe tutup Türkmenistanyň ýaşlar bayragyna münasip boldylar. Maňa da elbetde şeýle ajaýyp bagtdan faýly bolmak meýser etdi. Meniň şoň üçin bugün begenjimiň, buýtanjymyň çägi ýok. Bide şunun ýaly bir ajaýyp döwürde bir okap, işläp, faýla bolan hünärimizi goýunça zekili hünärmeler okup ýetişmäge
ähli mümkinçilikler döredip beren Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Gahryman Arkadamyda hormat prezidentimiz, Arkadaly Gahryman Ferdarymyda ýene bir ýola alkyşlarymyzy aýdýar. Goý Gahryman Arkadamyň Arkadaly Gahryman Ferdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyl ýurt bähbetde döwletli işleriniň hemişe rowat bolmagy tüýsürekden ardy bolýar. Şeýle bolsa şaýly. Mundan meýlegem bayraklaryň hurunun kän tüýsürekden ardy bolýar, toýlurlarda görüşýär. Sag olun. Sag olun. Mehriban adamlar, bugün köyünde yurdumuzun Türkmen owazy içileýäriniň meşhur alplarjy ýigitler gardaşlarymyz hem ýaşlar bayragyna munasip boldylar. Gelin olaryň ýürek duýuşlaryny dinleýälik. Gitar Kakajan, Ýakup kutlu bolsun Allahyň. Mundan meýlegem tüýsürekden ýeňişliginiň kän bolmagyny arzu edýär. Nesip bolsa öz ýürek duýuşlaryny bir beýan edäň. Awal Yunus, doğrudan hem bugün bir ýatdan çykjak fırsatlaryň günleriň birine Matbulatın ardı yaşlı olamazın dörüdürümün münafiyeti Türkmenistan'ı yaşları bayrağı almak vakti bana da benzer ettir külener ödülenden dönüş Türkmen yaşlarını bayraklarıyla tüysürümde mutluyat edem neyme Türkmen yaşlarına Cüksüzü Ahmet'imi de ulu baka veriyen bizim görürlerimiz Gahryman Arkadamyda Prezidentimiz Gahryman Ferdarymyda çäkdir alkışlarymyz var. Şu da var fırsatlar, ýüregimiziň tolgunýan fırsatlaryna bizim bizi asyda durmuşda ýaşadýan, bize bagtyar durmuş peşkeş beren bizim görürlerimiz baş halifamyz, Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamydan hem-de bize watanperwerçilikde mesgul mektep bolup duran Arkadaly Gahryman Ferdarymyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriň uzak bolmagyny, belent başlarynyň aman bolmagyny, beýik tutumly işlerine benim damary başlary etdiňim tüýsürimden arzu edýär. Sözümiň ahyrynda bir Guyson Şteterler bilen jemleme derece bilýän. Ýagny ýörüň öňe bize ýollar garaşýar. Biz ýurt üçin kän menzil aşmaly. Gözlerinden halkyň ykbaly görünen, dogumyndan don geýen türkmen ýaşlary. Ýakup dogrudan beler peşiňäli bugün gün Türkmenistanda ulu çäreleriň biri ýaşlarymyza Gahryman Arkadamyň Arkadaly Gahryman Ferdarymyz tarapyndan bir näçe sowgatlara eýe bollar. Bugün şu sowgatdan serpaýly bolan ýaş nesillerimizi tüýsüregimizden gutlaýar. Biz ýaşlara şol ýaly giň mümkinçilikleri döretip berýän, ukyp başarnyklarymyzy dünýä derejesinde görkezmäni ähli mümkinçilikleri döretip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyza, Arkadaly Gahryman Ferdarymyza köp sag bolsun aýtýar. Goý Gahryman Arkadamyzyň, Arkadaly Gahryman Ferdarymyzyň janlary sag, belent başlar aman bolsun, tutýan tutumly işler elmi damary waşyklara weslensin. Ýene bir ýola bayramlaryňyz gutly bolsun. Köp sag bolun. Sag olun ýetler, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mundan beýlegen bayrakly mendillerde ul üstünlikler arzu edýär. Awal Yunus, magdaýat. Şeýle.